Olan hemmeti öten asam olupdy. Gögüm gürläpdi, ýaşam ýagypdy. Bu wagt welin olatlyň hiç bolmady gally. Howa açylyp dünýä gün nuruny gark bolup ýatyrdy. Ýere ýem çalgypdy. Diňe ýaňy ýapraklarynyň boyun ýetirip uran agaçlyň gömgökçi ter ýapraklaryna ýagyş döwmejikleri bulroş görnýärdi. Ýagyň biter çağı hemmilen göwünü öteripdi. Men şatlygym hatam meterdi. Men obamyzy görmänime inni ençemi ýyllar geçipdi. Bir ýere ýörete gezmäge gelipdim. Onuň her bir gymyla ul tolgyny bilen teredýädim. Obamyz üýtgäpdi. Köçeler ululup asfaltlandy. Niräňe teretseň appak jaýlardy. Adamlar işe howlaşyp kaptandan geçip durdular. Her kimin aladysy öz işi bar. Öňänden maryan iki tane oglançyklarym bir zadyň gurrun etip barýardylar. Olaň her gaýtynyň eline bir deste gül bardy. Terin meni günme goýman akderin gowgalady. Ýogda mermek boş çygaraymaly. Uy, ýogdamam. Sen näme üçin gitmesek bollaňa? Men tek gül çykandyram etmedim. Ýap-ýaňjyda kaçdy ahyry. Sen näme? 40 tawuk gali, öňüden çykýamyň näme? 10 gün menden öňüden de meýdan gömmok bolup ýatyrdy. Gülälega şowatym bardy. Ýani ýaltanynym diýädene. Dul kesinem ýaltanmadymy? Näme ýaltan? Muallimimiz üçin ýaltanjak gumanym barmy? Onda da öz muallimimiz üçin. Oňa mekdepde iň ol muallim diýerler. Oňa gardaşan ýöne ýerden aklyny näme ady beren alyrlar. Uy, ýoksa de, sen gülüň nerede sakladyň? Bankada goýup şonda sakladym. Hayda alwat, menim jeýtdim de. Olaň eline çemenler çigillen bilen jümjüme gülünden maglandy. Men özüme men tek çigillen gül çykardan iýrakdyr dep pikir edýärdim. Olaň eline gül görüp, meňem bir mahallar çigillen gül ýogmagy diýenim ýadyma düşdi. O wagtlar we dikegim diýilen ýerim Günnowar tarapyna ýeke tutun golyna barardy. Şo taý çigillen gülüniň bol tapylýan ýerdi. O taýynyň otan bitkenini, şo taýdan dikan ilerligini seredenmize Aşgabatyň çarasy dogry görnýärdi. Köpet dağ bolan has golay gelen ýaly. Ýaşlaklaryň arasyna gyzaryp oturan dymgyzyl gülleri gözümizde şönne edil gyzyl tapan ýal begen şerdik. Onuň bu kowlanjyň eline güller jadyl ýal täsir etdi. Birden oglanyň biri üýtgeşik bir zady gören ýal körüpdirip durupdy, allyran bar ýal algap başlady. Ey, tanayman lay. Zalim, öğrenin köp bilmişdigini. Yeterim, ölerin onun yiğinden yeterim. Dur diýelme sana. Dur. Bular kowalaş barşyna en çem adamnyň duşundan wazardap ýel-ýal bolup geçip gitdiler. Bulara näme molluka? Ýyznar hetaýty olar hukman boğuşar. Bular bu bol barşlaryny birden maşina aşagyna düşämäwilde ýaşdyr. Ýyzlarynyň ýetip, olar saklamak gerek. Şol ılgap barşlaryny öňdäki oglan bir adamyny görüp gojaklady. Gutlaýan bolsun. Sağ ol. Bullary, ýöre tezeň üçin ýagdym. Gutlaýan ýalaşmalym. Ene alın. Bullary, ýöre tezeň üçin ýagdym. Sağ olun. Berekella balalım. Gelin inni men siziň her haýsyňyzy öz oglum hükmünni guçoklaýyn. Menem oglanyň iýsiri ol adam ýanyna bardym. Birden iýnim dygylap gitdi. Dilim maglanyp gyzaryp ýere baktym. O men tanymady öýdýän. Ýüdümede teretmän özüne gül beren oglanlar bilen mektebe tarap gidiberdi. Yürüň balalım. Yürüň makali. Olar han gidip barýarlar.
Öwrümden olanlar men welin aň bolup seredip dur. Men ilkinji gedek mektep kapysyna nätleşimdi. O wagtlar maňa hemme zat geňdi. Men iň ýyrak partaga çykyp oturdum. Kalatyň içine sin edýän. O kara tahtanyň ýalpyrlaşyny, partalaryň kanlygyny, äpşölerin goýup bizim tamamyz ýaly. Ýöne parta maňa azaçyk uly bolýardy. Ayagym ýerde eýsene. Bey, men şulaň hemmesinden kiçim kamay. Ay oturmarnamlay. Ine şeýdip tutturuvererim. Muallim görmedim. De, yankıcan sesinin kaçtığını, onun dama garıcadın kakçakınka, o butayda niyem olup işleyaka? O näçe muallim geldi. Ösün kapkara taşlı edil ulağım müňdäp duran adam eken. Ýeginde gömgök kostyum bardy. Goltugyny gatyken kitap bardy. Ol stoluň başyna geçip, dik duran ýerinden ählimi seredip çykdy. Salam okuwçylar. Salam. Inni bolly. Çağılar. Salamlaşdyk. Ýöne mugallim klasa gelenine ýeriňizden turmagy ýadyňyzdan çykarma. Bolya. Inni bolsa klas jurnalynyň tiziň familiýaňyzy hemde atlaňyzy okajak. Kimiň ady çyksa bar diýmesinne, men diýip ýerinden turdum. Bolýamy okuwçylar? Onnen ýuwaşrak. Ataýew Fähet. Men. Ataýew Alty. Men. Fähedif öwürdü. Men! Babaýew Adymyň çykarna şeýle bir tolgun garaşadym ol hi boýay. Men. Göwnüme bolmasa men adym ýazmak ýatlaryny çykaran ýalylar. Adym nähili golany. Yerimden turup men nip gyýran özümem düýman galdym. Gurbanow Arap. Men! Muallim familiýam atlymyzy okap boldy da kitap baýlamaga durdy. Ýuwaşrak çağalar. Her kim oturan ýerine otursun. Kim ýerinden gowadygansa, ýa-da maňa da diýip gyýkylyp etse, onda kitap paýlajak däl. Men özüm ana şu ilkinji partadan başlap her haýtyňyza bir kitapdan paýlap çykjak. Kitap kan hemmeňde de ýeter. Diňe ýuwaş oturmaly. Me ana bir saňa, ine bir de saňa. Me al. Men iň ýyrak partada oturan üçin muallim biziň ýanymyza iň soňundan geldi. Ýanymdaky olanyň adynyň akydygyny bilýärdim. Siziň biriňize kitap yetmedi. Onu men erti getirip bererim. Häzirlikçe bolsa, iki bolup bir kitapdan okaberin. Muallim kitap partamyzyň üstüne goýan nesine ak garbabally. Ey, ol men kitabym, muallim maňa berdi onu. Sen kuwalaşyny muallim maňa berdi. Muallim sana ertir getirip beren idi. Yok koytaba muallim sana ertir getirip beren idi. Yok sana dedi. Yok sana dedi. Sana. Yok sana dedi ho. Ay basan ay. Şu kitabı elinde ölsen de berecekten, hova berecekten. Muallim maňa berdi, kutady. Getirdi ileri o sana. Berecekten ho berecekten. Berecekten mi? Berecekten. Ilki parta. Siz näme gyýgyrşýanyňyz? Ak kitabım ver onu. O kitabı maňa berdiňiz aýryş muallim. Yok maňa. Hani durun. Doğrudan men bir kitabı belli bir ýerine bermendim. Hani kitap berýäri, ene şeý dipjik araňyzda goýuňda, ikiňiz hem okaberin. Muallim ýanymyzdan giden nesine ak kitap ýeni ödüňini çekdi. Men gaharmy ýüzüm parta berip gorkullap ağladım. Şoý karalykda bir urlukan, yumşak elin kellemden sypalanyny bilýän. Kellem galdyryp makam,
Burnuma bir täzece kitabyny ýitirdi. Gaňarlyp ýokarama teretsem, bir eli bilen kellämi syýyp alýan. Beýleki eli bilen bolsa edil gözüm önüne bir kitap tuturan mugallim gördüm. Al. Bir sen kitabyň. Men muny öz portfelimden çykardym. Özüm bolsa buny garap oňuşup ederim. Yediller edindim. Şoň kitabyny ýüzgedek dağdyryp çykarm bolsam gerek. Kitabyň içindäki suratlar gözüme jan ýal bolup görünürdi. Şondan soň her gün elim kitap bilen mektebe gatnadym. O kitap aýrylmaz ýollaşym boldy. Bir gün muallim meniň öýe berilen ýumuşy sorady. Yerimden turdum da ýatdan aýdyp başladym. Kapyň agymdan ýörýär bir horaz, gyzyl kekeçli butlary ýoňnaz gygyranda älim jahan ýanglanýar. Onuň sesine hemme gen galýar. Lappaň gar ýagyp, appak bolly meýdanlar ýokardan batly gelip ýere ýuwaş düşýärler. Berekella. Sen öýe berilen ýumuşy oňat ýerine getiripdiň. Çağalar. Başga da goşguýuny ýat tutanmady bamy? Hiç kim sesini çykarmady. Men öl begenjimden näçegim bilen okdum. Bir gün ölen sapagymy okuman gelipdim. Muallim onuny ýüzüme sallap durmaly boldum. Näme üçin okuman geldiň? Näme sesini çykaran ok? Ya ýaltanyp okamadyňmy? Ýalysman dün. Näme dün? Dün ýet topunap ýandan çykarypdym. Akşam okuyum tutdy. Bay bagana tapdy. Ýewaş okuwçylar. Ýollaşyňyz sapagyny taýarlaman gelse oňa gülüşmek bolmaz. Gaýtam oňa kömek bermeli. Oňa biziň hemmemiz jogapkärdir. Bilmeýän, düşünmeýän zadyňyzy biri-biriňizden sorap durmaly. Ondan oýuna gyzyp ýa-da başga iş bahane edip sapaňyzy taýarlaman gelseňiz, men size käýärm. Eger şeýdip sapaňyzy taýarlaman, bilmän, klasyň içinde ýüzüňizi gyzartyp dursaňyz, ikinji klasy geçip bilmersiňiz. Ondan bir ýyllyk zähmetiňiz biderek geçer. Şondan soň ýekeje gedegem sapagymy taýarlaman, oňat pişirmän mektebe barmadym. Garan muallimi ol kitabyň içindekiler başdan aýak bize öğretip çykýança köp zähmet çekdi. Birinji, ikinji, üçüncü klasda bizi şol başdaq muallimimiz okutdy. 4-nji klasda okap başlarymyzda uruşturupdy. Men ikagym başga biriniň kakasy, garaz köpüýümizin howatlarymyz uruşa gidipdi. Muallimimiz uruş hakyna, watanymyzyň üstüne abanyň howp hakyna her günden ýaly gurrun berýärdi. Şol ilkinji gar düşenni muallimimiz bir näme giýjek alyp geldi. Başyna kulakçyny, aýagyny ädigi bardy. O boyunna şarfına maýrman klata girdi. Bir hil howlukmaç, bir hili ýüz salykdy. Okuwçylar, men mehriban jigilem. Men siziň bilen hoşlaşmaga geldim. Men fronta gidýän. Sizden aýrylyşmak maňa gaty kyn düşýär. Siz bilen biçak öwrenjipdim. Siz men diňe okuwçylym däl. Edil öz oğullum ýaly bolup galypdyňyz. Ýöne okuwçylar, watan bizi düşman bilen sewişe çagyrýar. Anha düşmany ýeňer, ondan ýene duşur. Bilýän, siziň kakalaňyz, agalaňyz fronta gitdiler. Şeýle kynçylykly, şeýle jogapkärlik wagtda diňe mertlik, tutan ýerlik gerek. Watan sizden ýeke jazady talap edýär. Oňa dokan, öýüňizi, kalhoza kömek edin. Gürleşdikmi çağalar? Gürleşdik. Hoşonny sag bolun. Sagaman galyn.
Şavolli muallimi aytıp görmedim. Oň derine başga muallim geldi. Soň başga biri gara köp muallimler okutdy. Aradan köp wagtlar geçdi. Ağaçlar 25 gedek pıntıklap, 25 gedek yaprağını döktü. O wagt okuçylaryň öýüşipli çağal çuwal bollar. Ýöne şol muallim hiç gözümden aýrymady. Bizim okumadyk kitabymyz, bilmeýän zadymyz galmady. Ýöne olaň hiç eti şol muallimden, oň bize ilkinji uruden harply kitabyň derin tutup bilmeýärdi. Çünki o kitap ömrümizde ilkinji okan kitabymyzdy. O muallim ömrümizde ilkinji okadan muallimimizdi. Şo bir wagt okan harply kitabyny şu wagta çeni saklamanymy ýeniden gynanyp ber. Çağalyk ýyllarymdan ak kuş ýaly uçup gitdi. Häki eli gully ekolançyk bolmadyk bolsa bu zatlar men ýadyma düşmedi. Olaň alrany barýal ylgyşyp uly höwes bilen gül gowşuran adamlary bize harply kitabyny öwreden muallimdi. Ýüzümiň gydarmasy, dilimiň tutulup durmasam şoň üçinni. Her näçe aljranam bolsam, oň çaaldaçyny ýygyr tutan gijijik güýden taýgardym. O biz okudyan wagtlar gara taşly, gara gözli dolma çözülüğünün başgada dayawdy, eginnekdi. Göwnüme bolmasa onu bir üýt gömen galan zat gözlerdi. O gözler şomahallarym edil häzir kitýal mährli, bir hili sossun wasýady. Menem bugün beýlek çağlar ýaly oň ýanyna bardym. Menem edil kiçijik çağa ýaly oň ýüzüni möltörlüp seretdim. Innem arman bilen hyrçymdy işleýän. Näme üçin meniň o salam bermedim? Näme üçin meniň özümiň kimdigini tanatmadym? O berin men tanydym kan. Nireden tanadym? O men ýüzüme de seretmedi ahiri. Olar bir ýam gözden gaýyp bolan bolsalar, men hinidem olaň giden tarapyna öz çağalyk ýyllarma seretip durdum. Ýok. Meniň özüm tanatman ýylyma şähere gidip bilmen. Häzir barýan ýollaş muallim. Men bir wagt getişim ýaly, goş bolup mektep algadym.